Türkmenbaşynyň ýaşaýjylar akşamlaryna köçe çykmak mümkinçiliginiň çäklendirilmegi bilen ýüzbeýüz boldular. Soňky günler akşam saat 9-dan soň köçe çykan we polisiýa tarapyndan saklanan raýatlara 15 günlük tutsak astyna düşmek howpa banýar. Türkmenbaşynyň polisiýasy şäher ýyratyndan akşam saat 21:00-dan soň daşary köçe çykmazlygy talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 9 fevralda beren maglumatyna görä şeýle çäre tutuş Balkan vilayetinde geçirilýär. Bu çärenin geçirilmegi içeri işler ministrliginiň buyrugy esasyna ilat arasyna asudalygy puwtalandyrmak, ilatyň giýjelerini arkaýyn din jalmaklaryny üpçün etmekligi gönükdirilýär. Dip habarçymyz polisiýa işgärlerini çetirlýär. Giýjelerine köçelere çykmazlyk talaby ähli raýatlara degişli bolup döwlet edara karhanalaryny işleýän büdjetçilere işden çykarylmak haýbaty hem atylýar. Döwlet edaralarynyň işgärleri agşamlaryna maksatly ýa-da maksatsy daşarda gelip ýörkä polis tarapyndan saklanan ýagdaýyna olary işinden boşadyljagy we 15 giýje günlüğüň dowamyna wagtdaýyn tutsak ediljektikleri hakda duýduruş hatlaryny paýlap başladylar. Dip habarçymyz aýdýar. Köçede içkili saklanan raýatlar babatynda polisiýa tarapyndan aýratyn çäre görülýär. Habarçymyz bilen anonim gürleşen polisiýa işgärleriniň sözlerine görä şu günler köçelerde içkili saklanan raýatlar babatynda olary narkologiýa keselhanalaryna ýerleşdirmek ýaly çäreler görülýär. Soňky günlerde saklananlaryň käbiri Tejeniň narkologiýa dispanserine 3 ay möhletli bejerge uğradylypdyr. Türkmenbaşydaky habarçymyz şäher ýaşaýjylaryna edilýän häzirki gödökçüligiň we gysyşyň ozalkylaryndan hem has berkdigini belleýär. Azatlyk radiosynyň munyň sebäplerini ýerli polisiýa wekillerinden we häkimetlerden resmi taýdan anyklamak hem kommentariýa almak synançyklary oňy netije bermedi. Emma anonimlik şertinde görüleşen Türkmen başly polisiýa işgärleriniň sözlerine görä şäherlerdäki tertip düzgüni berk saklamak talaby soňky wagtda ýurtda ýaşlaryň ahlak terbiýetine degişli çäreleriň güýçlendirilmegi bilen bagly hem bolmagy mümkin. Gyzlaryň giýjeki klublary diýip öýlerinden çykyp gidip öýlerine dolanmaýan, direksiz ýitirim bolýan halatlary ýüze çykýar. Yeňil tebigatly gyzlar hem dus gelýär. Soňky 2 ýylda ýurt boýunça 54 tane direksiz ýiten ýaşlaryň isiniň üstü açylmandyr. Bu ministriň we ýurt ýolbaşçysynyň hem üns merkezine düşüpdir. Dip yerli polisiýa işgäri gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenbaşyda, Balkanawatda we Abazada meşhur giýjeki klublaryň işine hem çäklendirme girdilip, olara 21:00-dan soň işlemezlik tapşyryldy. Türkmenistanyň şäherlerinde akşamky saatlarda köçe gödökçüligi täze ýyldan bäri saklanyp gelýär. Ýanwar aýynda Aşgabatda polisiýa giýje piýada ýörep barýan ýaşaýjylardan näme sebäpden akşam köçe çykýanlygyny, nire barýanlygyny sorap şahsiýetini anyklaýan resmi namalar barlady. Aşgabatdaky habarçylaryň geçen aýda beren maglumatlarynda polisiýa işgärleriniň raýatlaryň erkin gezelenje çykanlygyna şüphe bildiren, raýatlary serhoşluk barlygyndan geçiren ýagdaýlarynyň hem köp bolanlygy aýdylypdy. Şeýle-de paýtagtda polisiýa tarapyndan akşamlaryna saklanan raýatlaryň jüwleriniň we sumkalarynyň barlananlygy we ýanynda hatda derman çykan ýagdaýynda hem olaryň polisiýa bölümlerine gidilip soragy çekilendigi habar berilipdi. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky günlerde ýurdun dürli ýerlerinde umumy howpsuzlyk çäreleri ýene güýçlendirilipdir. Balkan vilayatindaky şäherlerde başga vilayatlardan gelip zähmet çekýän içerki migrantlar saklanýar we ýazga duran ýerlerine uğradylýar. Şeýle-de başga regionlaryň belgisi bolan awtologlaryň hereket etmegi çäklendirilýär. Şeýle çäreler häzir Aşgabatda hem alınıp barylýar. Aşgabatda we ahalda hem meşelik ýazgyda durmadyk içerki migrantlar wagtlaýyn ýazga duran hem bolsalar paýtagtdan kowulýar. Olaryň arasynda Arkadag şäheriniň guruluşynda işleýän vilayatlylar hem bar diýip habarçylarymyz maglumat berýär. Azatlyk radiosu 23 ýanwarda ýolagçylar üçin Türkmenawat, Aşgabat ugur boýunça uçur biletleriniň tapdyrmaýanyny habar berenden soňra Türkmenistan aviakompaniýasy bu ugur boýunça 7, 8, 9 fevral günlerini 3 gün möhlet bilen goşmaçy uçur gatnawlaryny ýola goýdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 9 fevralda habar berdi. Bilet gyçylygy ýurdun ýokary hujaýlaryna gyşky dyn çalyş mewsuminiň dowam edýän wagtyna talyplaryň sebitary gatnawlarynyň kynlaşan pursatyny bolup geçdi. Ýola goýulan goşmaçy uçar gatnawlary diňe talyplara niýetlenildi.
Diýip bir lewaply ýol Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Goşmaçy uçur gatnawlary her gün günortan saat 12-de Türkmenawatdan Aşgabatda uçýar. Ýöne ýürüýte gatnawlar üçin bilet satyn almakda käbir oňaýsızlyklar boldy. Biletleriň agramly bölegi takminan 80 götürme online görnüşde satyldy. 20 götürme bilet kasalaryna bölünip berildi. Adatça biletleriň online sewdasyna diňe Türkmenbaşy Garagum Senagat we Türkmenistan banklarynyň kartlarynyň töleg edilmegine ruhsat berilýän ekeni. Ýöne ýürüýte gatnawlaryň uçur biletleriň sewdasyna diňe Rysgal Paýdarlar Täjirçilik bankynyň töleg kartlarynyň peýdalanylmagyna ruhsat berildi. Tölegleri diňe Rysgal bankynyň kartlary bilen amal aşyryp bolýar. Bu bolsa talipler üçin goşmaçy kynçylyk döretdi. Olar Rysgal bank kartlaryny tapmakda kösendi. Diýip lewaply ýolçy gurrun berdi. Rysgal Paýdarlar Täjirçilik bankynyň hyzmatlarynyň agramly bölegi esasan telekeçilere niýetlenendir. Uçur gatnawlarynyň tertibine görä Türkmenawat, Aşgabat ugur boýunça günüň dowamyny 4 gatnaw amala aşyrylýar. Howa ýollary gatnawlaryny online biletlerini satyn alyp bilmedik talipler ahir soň demir ýollar arkaly Aşgabatda aşmaly boldy. Otly biletler bolsa 5 gün öňünden satylyp gutorypdyr. Prowadniga 200 manat töläp ýolagçy otlusyna münmegi başaran talipler boldy. 9-njy fevralda çenli ýokary okuw jaýyna baryp hökman bellik goýdurmaly ekeni. Diýip lewaply ýolçy gurrun berdi. Azatlyk radio Türkmenistana hususan bayramçylyk gawatlaryna we möhüm senelerde sewtara gatnawlar bilen bagly ýüze çykýan problemalar barada ýylygyna habar berdi. Täze bayramçylygyny, garaşdyrlyk bayramyny we ýokary okuw jaýlarynyň gyşky diňjalaş möhümini sewtara otly we uçur gatnawlarynyň ýetmezçiligi ýüze çykdy. Azatlyk bu problemalar barada 27 sentýabrda, 15-nji noýabrda, 2-nji ýanwarda we 23-nji ýanwarda habar berdi. Degişli döwürlerde uçur biletleriniň ýetmezçiligi we biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para sorulmagy ýaly hadisalar bolup geçdi. Şeýle problemalar ýurdun transport ulgamyna gaýtaranyp durýar. Ýyry bayramçylyklarda köprenç Aşgabat bilen Sewitlerin arasyna transport kynçylyklary ýüze çyksa, Tomosku diňjalaş möhümini awaza bilen Sewitlerin arasyna şeýle problemalar hasaba alynýar. Türkmenawat Aşgabat aralygyna wagtdaýyn ýoly goýulan goşmaçy uçur gatnaw paýtagtyň ýokary okuw jaýlaryna bilim alýan talipleriň Sewitary hereketine goşan hem bolsa, beýleki vilayetlerde şol sana Daşowdy vilayatyna ýerleşýän Oba Hojalyk institutyny bilim alýan lewaply talipleriň Sewitary hereketi kyn boldy. Oba Hojalyk institutyny bilim alýan lewaply talip köp. Olar ilki Aşgabatda, soňra bolsa Daşowda gitmeli bolýarlar. Diýip lewaply ýaşaýjylar aýdýarlar. Daşowdy bilen Türkmenawat aralygyna kadaly gara ýoly ýa-da otly gatnaw ýok. Sowet döwrüne işe girdilen demir ýol ulgamy Özbegistanyň Xarezm vilayatynyň üstüne geçip Daşowdy bilen Lewap vilayatyny birikdirýärdi. Ýöne bu ugur 2000-nji ýyllaryň başlaryndan soňra besedildi. Türkmenistan avia kompaniýasynyň 2023-nji ýylyň 1-nji noýabryna täzelen uçuş rejesine görä Aşgabat, Türkmenawat, Aşgabat ugurlary boýunça günnelik 4 gatnaw amala aşyrylýar. Ýöne Türkmenawat, Daşowdy, Türkmenawat aralygyna uçur gatnawlary ýok. Aşgabatyň günorta gün matarynda Gökderede gurulan Canly Tebigatyň Milli Muzeýinde haýwanlaryň halynyň alada döredýändigi, olaryň yaramaz şertlerde saklanýandygy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 8-nji fevralda paýtagtdan maglumat berdiler. Haýwanat bagy işe girdilen ýyllarda, ýagny mundan 10 ýyl çemesi ozal bu yer ýaşaýjylara dünýäniň dürli regionlaryna degişli her dürli jandarlary görmäge mümkinçilik berýärdi. Emma häzir onuň haýwanlar üçin gurulan gözenekleriniň diňe käbirinde birilen ikilen tukat haýwanlary görse bolýar, galanlary boşdur. Haýwanlaryň görnüşi juda seýrek we olaryň sany juda az. Dip Aşgabatly ýaşaýjy haýwanat bagynda gören ýagdaýlaryny gurrun berdi. Ýakynda haýwanat bagyna baryp gören habarçylarymyz gözenekleriň käbirinde ölen jandarlaryň maslyklaryny hem görse bolýandygyny, olaryň gatap we gurap galandygyna ünsü çekip, köp wagtdan bäri ýygnalyp alynmandygyny synlasa bolýandygyna aýdýarlar. Diri pıştyrlaryň arasynda ölen pıştyrlaryň gatap galan jesetleri köp diýip habarçymyz bellidi. Merkeziň işgärleri munyň sebäbini jandarlaryň baş sanynyň haýwanat bagynyň resmi namasynda görkezilenden az bolmaly däldigi bilen düşündirýärler. Ýokardan barlykçylar gelip pıştyrlaryň ýa-da beýleki haýwanlaryň baş sanyny barlandy. Olar resmi namada görkezilen bilen bir meňdeş bolmaly. Şol sebäpli ýolbaşçylarymyz ölen jandarlaryň maslyklaryny ýygnap almazlygy tawşyrýarlar diýip merkeziň bir işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Ol jandarlaryň ölmegine olaryň erwet şertlerde saklanmagynyň, zerur bolan howa şertleri we iýmit bilen kadaly üpçün edilmezligi
düşürülmeginiň sebäp bolýandygyny hem belleýär. Maymunlaryň gyşda saklanýan otoglarynyň ýyladyş peçleri hem işlemýär. Ýyly ülkelerden getirilen bu maymunlar we beýleki jandarlar soğuk howada dürli dertlere uçraýarlar we wagtyň geçmegi bilen bir-birden ýa-da köpçülükleýin gyrylýarlar. Dip merkeziň işgäri belledi. Habarçylarymyz haýwanat bagynyň texniki üpçünçülük ýagdaýynyň hem juda gözgüýünidigini, gözönekleriň demir haýatlarynyň könelip ýykylmagyň bäri ýanyndadygyny hem aýdýarlar. Olaryň köp wagt bäri üstten düşürilendigini görse bolýar diýip habarçymyz belledi. Haýwanat bagynyň işgärleri merkeziň we ondaky haýwanlaryň üstten düşürilmegine onuň ýol başçysynyň ýygy-ýydan täzelenip durmagynyň we olaryň diňe öz jübilerini galňatmagy tagalla etmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Olar merkeze we haýwanlara goýberilýän puly öz hasaplaryna geçirýärler diýip merkeziň başga bir işgäri anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Canly Tebigatyň Milli Muzeyinden telefon arkaly tesvir alyp bilmedi.